Ýewropa Gepleýär Erkin Türkmen Radiosu. Salam, kadarly ýyleşler. Biz bugün yakın günde orada hem İran'a bolup geçen, İran'ın töweregine bolup geçen häzirki uruş hereketleri bilen bagly nowatda gepleşilmeye başlaýar. Hem de bugün hassa şo bolup geçen wakalary bir professional derejede baha bermek üçin studiýamyza, öz platformamyza Murat Gurban çağırdık. DWT hareketinin baş tutany, onu esaslandırıcı Murat Gurban häzir biz bilen bu arada söhbete geldi. Onu Murat, hoş geldin. Assalamu alaikum sapara, assalamu alaikum hormatly biz dinleyen vatandaşlar. Sağ olun çağrınıza şuraya efira. Özüňem sag bol. Gelenine şu wagt tapyp bilýän sen köp çykyş etmeli bolýan, wagtyňam o diýen köp däldir. Özüňem häzir ne şu wagt komandirovkadan gelip durşum, onu bilýän ýöne bu bir häzir gaty wajyp mesele, mühim mesele, yakın günde orada bolup geçýän wakalar, uruş hereketleri, bol bir ýöne waka däl, uruş hereketleri. Şoň üçin bu arada gurrun etmeli hem Türkmen halkına öz gражданlarymyza köprek maglumat ýetirjek bolmaly. Sebäbi ýurdun ödünne elbetde bu arada hiç bir derekli berilýän maglumat ýok. Bir de gelýän hatlara görä olar näme bolup geçýänden bilen oklar. Şoň üçin başardığımızdan şu daşyndan bir özümiz halkymyza bu arada bir yeterlik derecede maglumat berjek bolmaly. Onda näme? Goýtgaça aýtsam 28 fevralda Amerika bilen İran'ın arasynda ýadro ýaranyň ýaýwanlanmagyny, ýaýramany çäklendirmek barada hem de İran'ın ýadro programmasyny çäklendirmek barada iki taraplaryň gepleşikler geçýärdi Ženewada. Şol gepleşikler geçip intek gutormanka dowam edýärkä bir arada 6-njy wagtlar gün bolanyna indi 1-nji gün dowam eder diýip hoşlaşdylar bolyn. Şo wagtda Israil İran'ın üstüne duyduğansı hiç bir uruş ilan etmeden çözdü. Onun Amerika'da koşuluştu. Yankı gepleşik geçirýän Amerika, Trump'ın Amerika'sı da olum. Olurum çözdü. Onun neticede şeydi, uruş oldu, tutuştu. Hani şol 28 fevraldan ver devam edýär. Ýöne şu wagtyň içinde bolup geçen datlara bir gysgaça gödaýlasam, iň aýylgynjy şo 28-de uruş ilan etmeden Trump hatta Amerikan Kongresinin ruhsatyny almadan bombalap başladı İran'ı. Şoňam sebäbi soň görülip oturulsa, olar öňünden bilipdirler. Şo 28-de ýeri bilen Hameneýiň rezidensiýasyna bütün İran'ın şol siyasi hem harbi ýolbaşçylygynyň ýygnanjakdygyny, şo taýda bir ýygynak geçirmek gözüňe tutulanyny öňünden bilip içallanmy ýa bolmasa elektron içalçylygynyň üstülenmi garant bilip şo wagt şolar ýygnananyna urdular şonu. Neticede bir darwada 48 sany İran'ın siyasi hem harbi ýolbaşçylygynyň iň ýokary wedipeli adamlary wepat boldy. Hameneýiň öýdem wepat boldy. Oň maşgalasyndan hem aýaly agyr yaralanyp, olum ýa-da ýok boldy. Onuň altyjaby ýok boldy. Hemen bir gelini ýok boldy. Garaz bir adam kärçiligi hiç ýer sığışmayan iş etdiler Israil bilen Amerika. Israil'a näme töwerekde onşularyň üstüne öňüm ähtiýarlanlyk bilen çolup ýören, bombalap ýören ol bütün ýol boýy şeýdip ganyp gelýär-de ýakasyny tanadan ýurt. Ýöne Amerikadan beýle erbetliýärken ilat, dünýäň ilaty garaşanok. Sebäbi Amerikany näme de bolsa bir iň güýçlü, iň uly ýurt bolan soň, iň baý ýurt bolan soň, herkim onuň adalatlylygy isleýär.
Bizim özümüzde Murat ne ýatlap gör, Sovet döwründe de, ondan soňky ýyllarda da Amerikan bir demokrasiýanyň iň güýçli, iň bir berk ornaşan ýurdu diýip tanaýardyk şeýlemi? Ha, o. Şoň üçinem Amerika şular ýaly bir ähtiýarlanlyk edenine biz gaty geň görýärdi. Häzir hem ne şeýle ýa-da ýüze çykdy. Özüm birinji gerekler. Geçen ýyl, geçen ýylyň Thompson'da da Amerika duýdansy Iranyň üstüne bomba barny ýagdyrdy. Şol tamamen şol nemeni çäklendirjek diýip Iranyň ýadro programmy. Inni iň geň adam haçan uruş başlanandan soň sorak görýärler de nemeden ýanky jurnalistler zatlar sorak berýärdi Trump'a. Zor briefing bolýar, zor press konferensiýa bolýar aktamda. Ondan sonra sorak görýärler. Näme üçin çözdiň diýerler de Trump'dan soraýarlar. Olam aýdýar bir gepinne biz İran halkyna azatlyk alyp berjek bolýas diýe. Bir gepinne biz Iranyň ýadro programmasyny dargatjak bolýar, şol hiç wagt ýadro ýarany alyp bilmediýär. Ondan ýene bir gepinne de aýdýar, halis aljaran wagtynda da utanman bir zat diýdi. Şo diýe Ali Hameneyi meni öldürjek boldy diýe. Şoň üçin men onuň öňürtdüm de diýe, onu öldürdüm öňürtdi diýe. Şeýem diýdi. Yeni bir sözünde de yeni bir bahana tapýa jemi 4 tane argument getirdi. Şol argumentlerin birim ekspertlerin aýtmanyna görä tankyda çydajak argument diýer. Hiç gaýtynda bir esas ýok. Onun men muny öňkü gepleşiklerimizde de aýtdym. Iň esasy argumenti ol aýdyn ok. Ekspertler aýdýar, onun şol monun esas sebäbi başladat diýe de, onuň aýdasy gelen ok diýe. Ol aýtmaýan, şol gidleýän argumenti Amerikan diýe öz bähwidi ýok diýe, Irany çözmäge diýe. Ol diýe şol Trump diýe, Israýlyň bähwidini gorap çözdü diýe. Indi birinji soraw şuň bilen baglajak bolýar men. Sen näme hilpikir edýän Murat? Doğrudan şu ekspertlerin aýdyşy ýaly Trump İsrail'in bähwidini gorap çözdümi Iranyň üstüne? Ýoksa da başga bir bizim bilmeýän sebäplerimiz barmy? Başsyny aýdyr. Sağ olun. Men pikirimçe Trump'ın bir topar argumentler var. Biz esasy, hakyky şoň ýanky haýsy argumentin esasyny edenini biz bilmez. Sebäbi men pikirimçe öz kelletinde de bir anyk durnukly bir pikir ýokmy galýan. Sebäbi İsrail elbette İsrail diaspora Amerika'da gaty güçli. Şoň üçin istedik Amerikan prezidentine buru basyş edýär. Şu gedek ýanky İsrail'in basyşyna Trump gowşady da urşa girdi. Öňüm şu basyşlar ýanky Obama waka ýa beýleki prezident waka bolýardy ýöne bular prezidentler siýasat tarapdan güýçli bolan soň her hil basyşa ýagny arkyn özüni gorap, siýasatyny gorap Amerikan taklap bilýärdiler. Şoň üçin men pikirimçe Trump manipulasiýa gidýän adam, oň bir esas argument ýok. İsrail gollap urşa girdi, doğrudan hem İsrail'e gollap pul verdi, Israil'e koşun verdi, yara verdi, İsrail'e köp kömekleri diýe gelenin märi dogry. Ýöne İsrail şunu ýanky haýsy mesele bilen dogry şul urşa çekenini özü bilemede hiç kim bilmez. Bir topar argumentler var. İsrail gollap etdi ýa-da İran döwleti ýyllar boyu Amerikany esas düşman diýip hatap edýärdi. Bular öňkü düşmanlygy arasynda iki döwletiň arasynda Amerika bilen Ýewropa garşy Iranyň siýasaty alyp barýardy. Iran bir topar özüniň proxy goşunlary var. Ýanky bir topar döwletlerde oňa garşy regiona parahatlyk saklamak üçin olam bolup biler. Bir topar argumentler bolup biler, ýöne esas argument biz bilmerdik. Sebäbi onu özü aýtmady. Men pikirimçe aýtmadan. Esas argument häzir şu mass mediada galan argument diňe Israil gollap kömek etdi. Ve ýanky terrorizme garşy görüş diýip ýanky şonu esaslandyrjak boldy. Siýasy geosiýasaty, Amerikan geosiýasaty men Amerikany galdyrjak bütün dünýäde on siýasatyny ýagny derejesini galdyrjak diýip şol uruşa giren adam çalt ýeňişi gazanjak adam. Ya Maduro bilen bolýan Maduro proýektyna muňa hiç kim işat diýmedi. Ýagny döwletler
ýuwaşadan tes çykardy da oturdy. Hiç kim bir dol baha berip bilmedi. Mysal üçin Birleşen Milletler Guramaty ýynak geçirip, Howpsuzlyk Geňeşini geçirip ýa-da ulu konferensiýa geçirip şoňa baha berilmedi. Ýewropa döwleti hem ulu ýaly baha bermedi. Ýekdük ýanky prezidentler çykyş edip aýtdy, şoň bilen hem mesele ýapyldy. Indi ol gördü, şu ýaly ýanky reaktivny, operativny meniň siýasatym işleýär. Men özüme ýanky awry alınjak, Iran meselesini dogry ýatyrjak, şoň ýanky ýadra programasyny ýatyrjak diýip, bul bir 3 günlük 2 hepdelik urşa giren adam. Ýöne strategik ýalňyşlygy, ýani taktik ýalňyşlygy, munyň siýasy ýalňyşlygy, onun generallary muňa maslahat berdi, girmäli biz 2 hepdede u ýanky ýeňip bilmer. Goşuny ýersem biz ýanky ýyllar boýu görüşmeli boldy. Biz ýeňip bilmer diýse de ýagny Izraýlyň prezidentiniň premier ministriň Netanyahu'nyň pikirinde şuluşa girdi. Muňa esasy ýani soňky wagtlarda häzir näşe men innik soraw sen şu häzirki bir başlan gurrunun bilen bagly. Men şu ikinji soraw şeýle goýjakdym. Häzir näşe şonu aýdaýyn. Hanni urşa şeýle başlandy hawa. Ikimiz de aýtdyk da, ihtiýarlanlyk bilen ikinji edip İran'ı ağırladılar. İran'ın hökümetinden halkına mı ağırladılar? Şimdi Türkmenler ayrı köyör hatasını bir gede kaldırar diye de. Ama gözlü olan partiler umuman bir sağda halk değerli. Onların bir hüddetinden gelip bilecek halk köp mekirliğin. Gerek olsa öldürüm başka bir yerini ağırlap bilecek. Ama niye mi çündür şu meselede olur iki edip hatasını aldırdılar. Geçen yılın tomtumda da gepleşik geçit Turka Amerika çoğu üstülerini ahmal qaldılar. Bu edelim yine de edil şol ağlı olsuluk kaytalandı. On başlanışı belli urşun. Belli şol öňler tarihte bolşuyalın eslerin üstüne Germaniya çoğunluğunu, natsistik Germaniya çoğunluğunu olarak yakdiyalanlık bilen çoğu da. Gepleşik geçirip dost olup Stalin bilen tamamen üstüne eserin üstüne çöldüler damdanlar. Indi şol bir ağırlıqçılık, şol bir mekirlik, şol bir ihtiyalanlık. Yöne indi urş başlanma şeyle başlanma. Edil hem aydışın yani bular bir 2-3 günün içinde biz bular pıtradar. Yadırın haşalon ruhani nemesini, liderini, Ayetollah Hamene'yi öldürür. Yolbaşçılarını öldürür. Hükümet dargar. Yine sonlarının bir yeniş kadanar. Nevitinem satar deyip şeyle umutlen gelen olmalı Trump. Nemen yanına, Netanyahu'nun yanına şunun için koşulan olmalı. Yönün nihayadır ki şuna 28. fevraldan verini görüp otursanın 13 gün geçti. 13 gün geçti. Nihayadır urs hareketlerine baka verip bilecek mi sen? Nihayadır ursun münasibeti, güçlü münasibeti niyeydi bu? Şun günü uruş dine 2-3 tane döwletiň arasynda däl, İsrail, Amerika we İran näle beýleki döwletlerim içine goşuldy. Bir topar Arap döwletleri hem içine girmeli boldy. İran'ın ýanky harwurlyklary beýleki döwletlerden bombalap başladylar da. Misal üçin Kuveyt, Bahreyn, Arap Emiratlary, Saudi Arabiýany we şoň goňşy döwletlerini bombalap başlady. Beýerde diňe İran'ın we İsrail bilen Amerikanyň çakmyşlygy däl, bir topar döwletleriň çakmyşlygy. Olaryň ýanky geosiýasaty. Misal üçin siz İran alanynda siz diňe İran'a telediňizde, İran diňe İran däl. Onun proxy goşunlary, ýagny şunu goýlayan we şoň tarapyny İran tarapyny finansiýer edilýän bir topar goşunlary her döwletde bar. Ýapyk ýanky partizançylyk edýärler, ýa açyk işleýärler. Ular goşunlary şu döwletlerde pytyran bir ulu bir döwlet, bir imperiýa diýsen bolýa, kiçik imperiýa diýsen bolýa, ýöne regionlar bular ýanky hem gizlin, hem açyk, hem ýapyk tarapdan hereket edýän bir döwlet. Munyň bir 3500 ýyldan bäri taryhy bar. Ol bir Maduro'ň Venezuela ýakynaky Maduro'ny golyan adam bir 10%dan ýokary däl, ol döwlet bilen deňeşdirip bolmaz. Şoň üçin meniň pikirimçe bular gowy ýanky öňünden şu datlary gödüňüne tutup gelmediler, çalt uruşa taýýar boldular we şu ýerde birinjiden esasy ýeňilen zat, birinji bilen ilkinji bilen ýeňilen zat hakykat ýeňilýär. Birinji, ikinji bilen şol ýanky regionaky parahatlyk,
halkyň hukuklygy dogry ýanky ýitýär. Üçüncem bolsa şu İran we şu regionyň geljegi ýok bolýar. Häzirki wagtda geljegi ýitýär. Ya şoň geljegi indi 5-10 ýyldan bir dikiläýmese edil häzirki wagtda on geljegi näweldi. Alyp göreliň Dubay ýanky Arap devletleri, Abinionly Arabski Emiratlar. Oňam geljegi tek dogry bir bilen nokta sebäbi egerde İran döwleti şonu bir ýylla bombalasa ol döwlet kriýse we bankrotluğa gider. Doğru. O Şu eýýem olan girişi betelli. o Yönü giriş şu bedelli. meselede var Murat. Şu meselede köp adamlar aýdýar, hani Birleşen Milletler guramasam öňül nimet çykartda rezolýusiýa. Hamana İrany ýazgaryp, İran ha töwerine Katar'ın üstüne Birleşen Arap Emiratlarynyň, Saudi Arabistanyň üstüne, Kuveyt'in üstüne bomba ýagdyrýar. Bahreyn. Bahreyn'in üstüne hawa. Yönü Arap nime İran harbiler aýdýar ýok diýe. Biz Arap komşularymyzyň üstüne atamda bomba diýe. Biz diýär şu taýdaky İran nime Amerikan Bağdalar. bağlaryny urýasy. Inni elbetde şeýle diýmek bilen olar özleri şol Israil'in bombalamalarynyň, hüjümleriniň, agresiýasynyň garşysyna çykanlaryna töwerekdäki Arap ýurtlarynyň territoriýasyndan İranyň atýan raketalaryny urup dikýärler. Ol uçup urýar, bolýan Israil'e tarap olar Arap ýurtlarynyň üstüne, hatda Ýordaniýada bardy. Geçen ýyl urşugyna Ýordaniýanyň territoriýasyndaky bazarlardan şol İrandan gelýän raketalary urup dikýärler. İranyň harby güýçleri aýdýar, Ksir diýerler da olan nimetne. Şo Ksir aýdýar, biz diýär şol biziň raketalarymyzy ýolla urup dikmediler ýaly şol bazarlardan diýär. Hemem şolaryň radarlary bar da nimede. Arap ýurtlaryna bir radarynyň bahaty $1 milyard dollardan geçýän ekeni. Şonom häzir ýok etdi İran. Olaň argumenti urşýan urdun argumenti da biz ol ya İranyň tarapyny tutamyzok ya Amerikan ya Israilin biz bir aralyk neutral ýagdaýda durup baha bermäge çalışýar. Başarsak. Inni şoňa eger İranyň diýen argumentlerini dinleten olam heňe gelmendir o nokta. Urşýan ýurt şoň üçin bolýar Atanokynyň çenen ýerine barmagyny isleýär. Oň üçin töwerekdäki şol päsgelçilikleri ýok edýär diýär. Inni ola şeýle ýöne ştaýda min berjek forum esasy bulan haýsynyň köp ok atyp haýsynyň az ok atany näle halka nähil täsir eder. Misal üçin aýdaly şu İranyň halkyna bir gepinde Trump biz İranyň halkyny azatlyga çykarjagam diýär-de argumentini. Şoň üçin şoldugam diýär. Emma bolýan edýän hereketleri hiç şoňa miňden ok. Sebäbi 28-nji fevralda şu uruş başlanmadyna näme diýilýär şu Menap diýen şäherine Ormuz geçelýärinde goloý bir ýerde şu taýda bir gyýzadan okuyan mektebini urdy. Amerikanlar ekenne. Onu ilki bilmediler. İsrail'in oku degdimi, ya olmasa Amerikan oku degdimi, ilki onu bilmediler. Emma son BBC, hem de New York Times'ın ekspertleri şonu iderlap, bildiler. Olam nemekenne, şu Amerikan Tomahawk. Tomahawk diyen nemeteken raketası. Tomahawk'ın bir sahanlı yurtta var. Tomahawk Amerika hemme yurda satan o. Özünde var, Japonya'da var yanlışmasam. Onun mümkün Angliýada vardır, Germaniýada vardır, bir 5-6 tane ýurtda vardı. Şonu Trump sıkçıklık edip gelýär häzir çennem. Yok şonu biz atamda İranyň özü atdy diýdi. Ulan gaty bir gawakat zatda özü atyp İran'ın şu İrany öz adamlaryň özü ýok edýär diýen nadaralyk görkezýärdi. Şol gaty bir yaramaz täsir edýän kadiýen töwerekde halklara da. Egerde ertekun Amerika onanyp Türkmenler misal üçin aýdaly, ýa-da gaty köp geçir çekýärler-de Gurbanulyň rejiminden, bu iki kelleri prezidentiň rejiminden gaty erbet geçir çekýärler. Indi şu Türkmenleriň kömegi mätäç.
Türkmenlerin nemesini alıp qaytacağım deyipdir. Gurbanulyny biz alıp qaytacak olam Ayatollah deyipdir de. Ram. Indi bir görsem şoňa begene aýmeli Allah. Şunça ýyl ezersek gelýän türkmenleri Allah edin Madurany ekidişýär sallanada edin Gurbanulyny ekitse türkmenler begenjek şoňa. Ýönemin ýygy näme barjak ana şol bir näme oýlandyrýar. Diýmek aňyrdan gelen güýçler bir topar biýuna adamlaryň başyna ýetmek mümkin. Sen nähil pikir edýän? Bize peýdal bolarmy şu Amerikan gelip Gurbanulyny ekitmegi? Hakikaten sen şu soruňda bir näçe soru berdim. Bir men jogap bereyim. Bolýar. Birinji bilen şu ilata hiç ýeri gowulgy ýok, Eýran ilatyna diýenler. Bu uzun diňe diýanlydyr. Diňe diýan. Näme? Hiç bir tarihte başga bir döwletden bomba gelip şu döwletiň azatlygyny hiç bir döwlet alyp görenok. Şu gaýtyp şu ýagdaýda ýagny hökümete ulu argument bolýar we hökümette ulu bir ýanky mani bolýar, agzy birleşmeli. Biz öz bütünlüğümüzü goramaly, biz öz ýanky territoriýamyzy goramaly, biz öz garşylygymyzy goramaly we şol wagtda egerde bir opozisiýa ýa-da reformalar talap edýän bir gruppa öňe çyksa, şoňa repressiýa etmek, ýagny şoňa kanun tarapyndan bir argument bolýar da. Şoň üçin bu birleşdiren ok, ýanky azatlyk alyp bilmez bombalar. Bu azatlyk almak diňe halkyň öz işdir. Birinciden. Ikinciden, bu strategik ýalňyşlygy bu halkty özü meselen çözjek bolýar. Mümkin näme? Bir döwletde ýanky sen azatlyk alyp berjek bolsaň ýa-da Maduro ýaly Ayatollah'ny oglak gitjek bolsaň, Eýran döwleti Venezuela ýaly. O ýerde Ayatollah bolmasa, ýani Humeyni bolmasa başga Ayatollah çykaýar. O ýerde yüz miňlerçe adam şol ideologiýany, ýagny ul ideologiýa, şiitlaryň bir ideologik ýanky lideri ýolbaşdy. Onu Eýranyň bilen indikdiler. Onu düýgünden başgaça çözmeli meselen. Şoň üçin olaň alan metody hiç rada getirmediğine halka karşı. Halka ziyan. Yine yalnızca Minap'taki 150 tane gıycağaları bombalat diýdiňizde. Buna iki taraftan sebep bolýar. Birinji bilen bu näme dogry berilen nişan, yani bu gelokasiýasy näme dogry bir harby ýalňyşlyk ýa-da muny başgaça sebep bolýar, ýagny paragat iýişiň durmuşyny biperwalyk bilen seyretmek bolýar. Yani şunu ýanky paragat ýaşaýan durmuşda ýaşaýan halk barmy ýokmy onu seyretmen urup goýberler. Şul Tomahawk raketası iň dünýäde iň bir ýanky ýeketäk bir raketa dol nişany bar burýan ýanky 5-10 metr gapdalyda gitmeýän bir raketa. Şoň üçin şurada men pikirimçe şul mesela iki tarapdan sebep bolýar. İki tarapynda da şul Amerika günäkär. Qaysı birine sersen Amerika günäkär. Amerika şoňa boyun almaly. Häzirçeli Trump bilseňiz şoňa boyun alanok. Nämeti men eşit göremok, ýene bir zatlar jogap berýär. Bu jogaplaram bir yer tutanok sebäbi jogaplarynyň bir manysy ýok. Şoň üçin muňa inni öz içindäki intelligensiýa, syýasy intelligensiýa, öz içindäki parlament häzir Trump'a şol ýanky argumentler goýup şuny impeachment'a goýjak bolýar. Inni egerde biz umumman tertek şuluş Eýran halkyna azatlyk getirmeýär. Şuluşyň ýanky gysga wagtda durdurmaly diplomatik tarapa geçmeli şuluş. Sebäbi Eýran diplomatik tarapda siz dogry belläkleşdiňiz, gülüşmäne taýardy we dowam edýärdi. Ýöne günüň bir güni ýanky 6-njy wagtyň olanda birden bular ýanky Izrailiň gepine gidip 3 günne, 5 günne bir hepdede biz meselen çözýär, gülüşmek gerek ýok diýip ýanky bular giýdiler şol uruşa. Trump'ın öz strategiýasy var, men dünýäde 8 sany uruş durdum diýip. Ýani men uruşlar durdum, paragatlara salyn we Amerikany östürün diýip bir muň syýasatyň düýüşi da. Ýa-da şol uruşy durulmady, gaýtyp şol uruşy bir ul derejä ýetirdi. Bu diňe harby uruş däl. Bu ulu bir täsir we ykdysady tarapyndan bütün dünýä täsir we sebäbi ýanky universitet setimleri logistika bozulup bahalar alyp başlady.
bir topar yerlerde yankı önümün bakatını alıp başladı. Bir topar yerlerde yankı nevit pastavkalar yitip başladı. Bir ağır ulu bir problema getirdi. Onun daşına ol beýleki komrul boğazını yaptı bolin. Ondan beter iqtisadi ýagdaýy, ondan beter döwletleriň argatna çyk ýagdaýyny kynlaşdyrdy. Umuman diňe bir harby problema getirmedi. Bu iqtisadi we kommunikasiýa, logistika problemalaryna getirdi. Şoň üçin umum Amerika aýdym. Başla yine iki soru geçeli. Nanni fevrallı yadındadır senin. Fevrallı ne yapyanı İran'la yaşlar, umman İran halkı, şoltanla biznesmenlere çenli nime gallılar, ayağı üstüne gallılar. Ayağı galıp şu rejimin karşısına katı güçlü boğulun ettiler. Ondan rejimem bunları kırıp başladı. Şu aýratyrym şu ýanky rewolýusiýaň goroýjylar, rewolýusiýaň goroçylar diýilýän neme bar? Gwardiýa. Ol bir kelle keterlerden baratda. Şolar halky gyryp başladylar, ýaşlary. Inni käbir ekspertler aýdýar 5-6 min adamyny gyrdy diýerler, rejim şu goýulandy fevralda. Käbirler aýdýar hatda 20-30 min adamyny gyrdy diýer. Garaz bir İran'ın Moğolçuluk rejimine bir hiç rehim şefaat yok. Bular hökümeti saklama için gorkunçlady, näçe adam gyrmaly bolsa kırjaklar. Saky. Inni şu wagt Trump menin yeni birazcık saklanın, yeni de öýe girmän, çıkışlarına dowam edin, menine yetip barýan kömegi iyi verdim diýdi. Ýadynda my? 2 gedek, 3 gedek. Başbakan degen şeydidir. Hakykatdan hem şu çıkış edip ona kömek yetip barýar diýip, onun ol ýaşlara muňa ynanyp, yeni de köçäge çykyp, yeni de uruşup, şol nemeler bilen, kelle keterler bilen şey diýip gyryldylar. Emma Trump'ın kömegi gelir ýerde gelmedi. Yalan wada bolup çykdy. Şeýtdiribem diňe bir İran'ın ruhani rejimi dälle Trump'ın hem ulu günäsi var. Şol geçen fevraldaky goýulanda şeýle köp adamyň gyrylmagyna. Emma inni görüp oturtup bular şol İran'ın ýol başçylarynyň Hameneýiň rezidensiýasyna garaşylýan şol ýygynyň bolmagyny şoňa gawatlamak üçin soňuşlaryny garaşan ekenler. Inni käbir ekspertler şunu bildiler hem şu arada anyk ýadýarlar. Inni häzir media öde allyna bomba ýaldyrýar Israil bilen Amerika İran üstüne. Ol 4-5 tany diňe tehranyň özüne nevit ammarlaryny otladylar. O demal bolar ýalyda İran ýaşaýjylary şu aýratyrym Tehranyna hem şoň töweregine. Emma onuň Trump aýdýar ýene de inni çykyn diýär köçe. Köçe çykynda diýär şu wagt diýär hökümet alyn diýär. Sen näme pikir edýän? Ene şu bombalat durka Amerika bilen İsrail bombalaýar giýçe ýaşlar, adamlar köçe çykyp häkimet uruна görüşip bilermi? Sen iki duruldat var beýerde. Birinciden watan goragy, ýa-ni rejimiň watan goragy we halky şo goraga çağırmagy we ikinji, ýa-ni bul ikinji şu rejimi gollap halk şu watan goragyna gelýär. Olar birinji, ikinji reforma edip bütün sistemany çalışmak üçin protest hökmüne adamyň çykyşy. İki tarapda da ýa-ni halkyň kanun itaatine hakkı var. Ondan şu birini gollap watany gorap, ýa-ni kanun boýunça bulan ýa-ni jogapkärçilik var da watany goramak. Şonu edip, watan goragyny edip, bu tarapda da reformalaryň we de ýa-ni sistemany çalışmak boýunça öz kanun ýoluny ulanmak bilen ýa-ni iki zat bir zat däller. Birinciden ikinji zat egerde watan goragyny halk goşulmaly bolsa, onu reformada sistemany çalışmaga da onun hakkı var. Yani onun bir kanun ýok. Şoň üçin egerde Trump gerekli wagtda halka kömek etmedik bolsa, gaýtyp tersine bombalap halky şu rejim bilen birleşdirip watan goragyny ene şu ýaly hereketde şoňa getirýän bolsa, onuň alyp barýan siýasaty şu ýerde parahatçylygy, şu ýerde demokratiýany, şu ýerde ýagny zalyma garşy güreş däl, gaýtyp şu ýerde buluşyp gidýär hemden. Gaýtyp buluşyp gidýär. Gaýtyp şonuň ýa-ni protest hereketini ýygyp gidýär.
öňe däl izah edýär. Şoň üçin bomba ýagypdylykka hiç kim protesta çykmaýar. Atı doğru. Bomba ýagypdylykka her bir adam öz watanyny bombalasa, hükman ýanky urulany nişanynda çepirak sagrak bolýar, dogunlaryndan şuň bolýar. Ondan sen isleseň islemeseň, ýanky watany gorumak üçin şu rejim golamaly bolýar. Bul gaýtyp Doğru. Bunun ters yeni bir efekt tarafı var gelýär. da. Murat, Tamam. yeni bir tarafı var. Dine yankıyı köşe çıkacak adamlar dine üstünden bomba gelip şu an depesinden düşür deyip o korkan bağdır. Hükman Elbette, elbette. o yaramda. Yönü yeni bir tarafı var. Doğrudan bir şu gıyılan mektebinin urulmağı, onun nevit ocaklarının, nevit ammarlarının otlanmağı, şu vahşiçilikler var. İran'ın devlet hükmüne, yurt hükmüne yaşayışının karşısına edilen vahşiçilikler yankı İran'ın ruhani rejiminin fiinmağına değerli tersine adamdan köpçülüğün cevikleşmeyine getirdi. Şimdi ekspertlerin aytmana göre diye de şu İran'la İsrail'in hücum başlamanka İran'ın halkı diye 50 şu ediliyor terede şey dronyal bölünü diye de 50% adının şol ayırmağı tayinli diye rejimi. Şolun sağlam artıp bariyat diye. Yönüne şu hücum başlandı diye de aktiyalan agresiya başlandı olinniye ruhanlığın tarafını tutyanlığın tanı yani prosent tanı 70% eşenini yokoru kaldı diye. Yani inni şu teredin şu ruhanlığın tarafı ağır heliye. Yani şu tarafta adam köpeldi. 70% halk şon tarafını tutya, 30% mi teorim yeniden şu ruhanlığın ayrılmanın taraftarı. Onun üstüne de Hamene'nin yankı Ali Hamene'nin öldürülmeyi olan bir düýünden bir oýlanşykly iş boldy. Ya ol garry 86-87 ýaşyň içinde eýem. Ol bu günlerde ödem amanatyny tapşyrjak eýem ol iki aýagyny göre sokup oturan adam. Emma onu öldürüp on yerine yaş 56 ýaşyndaky on oğlunyň Ayatollah bolmagyny gurnady bir Amerikan hem İsrail'in edeni işi. Hem İran halkynyň karşısına edilen iş bolýar. Murat onu söhbetimizi dowam edeliýenede sebebi İran'la hem yakın günlerde häzir kuwatda barýan uruş, yani İsrail bilen Amerika bir tarapda da İran inni başta şu birleşimi diýaly territoriýasynda Amerikan bazalaryny taklayan Kuveyt, Bahreyn, Birleşen Arap Emiratlary, Saud Arabistany, ýaly ýurtlaryň köpüsi bu uruşda ejir çekýärler. Sebebi İran şol ýurtlarda Amerikan radar sistemalarynyň bardygyny, bazalarynyň bardygyny göz tutup, şolary ýok etmek üçin hüjüm edýär. Elbette atılan oklum käbiri, misal üçin aýdar Birleşen Arap Emiratlaryna Dubayda da diňe Amerikan harby bazalarynyň üstüne düşmen ýönüki bir atele da uruldy. Onu näme üçin şu atel 5 etajlymy? Ýok, 5 etajly ýa-da 5 etajly däldir ol. 5 ýyllyk. Şu 5 atele näme üçin ok atdyň, raket atdyň diýip soranlaryny İranyň harbilary aýdýar. Şol atelle diýe Amerikan harbilary ýaşaýar diýe. Şoň üçin atdyk diýe. Biz ol siziň öz adamlaryňyzda degirjek bolup atamdak diýe. Indi näme diýende de uruşda uruş bolýar da. Bir uruş başlanan soň onuň biňe adamlaryň köp wepat bolýar. Ine şolaryň iň aýylganjam şu yaman birlik geçtik başta şu uruş başlanmadyna 28 fevralda İran'ın Minab şäherine Amerikan atan inni BBC'nin hem de New York Times Amerikan öz iň ulug gazetleriniň birinin geçiren barlalaryna görä Amerikan atan Tomahawk raketasynyň gelip degmegi bilen şo gyýylan okudylýan mektebine jemi şuň güneçenini 180'e barp etdi ölen adamlaryň sany. Şoňam diýe 168'e goloýy okuwçy gyýyzarlar diýerler. Nähil aýlygan çatyrat. Bizim hemmämizin çağalarymyz var, altyklymyz var. Bir çağaçygy ýetişdirmek üçin 3-4 ýaşatmak üçin misal üçin 12 7-10 kanny hatym köp. Ol ine atan niýetçiler uksy ýyjany başdan geçirýänini biz bilýär ahry.
nähili kıyın bir çağan ayawtyna galdyrmak. Aýt ýekece çağajyk aýt. Şoň üçin bir Amerikan hem Israilin başlan bu adalatly urşuny biýüne çağajyklan, gyzarlan, okuwçy gyzarlan wepat bolmagy, grajdan ilatdan ýa münden gowrak adamyň wepat bolmagy aýlyganyşlar. Elbetde Israilin özünden hem biýüne adamlar wepat bolýarlar. Beýleki ýerlerde de Amerikan fallatlaryň eskerlerinden hem epesisi wepat boldy. Ýa käbir maglumatlara görä 11 adama bardyr diýdi. Ýöne elbetde Trump ony 8 dik görkezýär bolýan. Ýöne 11 adama bardyr diýdi ölenden sany. Ustadyny men bir aýtjakladım ma. Ana bir ýangy birinji bölüminde gepleşilen şey diýdik de, Trump şu urşa girjek däl eken bolýan. Netanyahu şunu gyjyklap, dürtgülep, günne goýman, na aňtatjak ýeňişgadan boljak bir urş wa diýip gatnaşdyrypdyr, şunu goşupdyr ýa-da diýdik. Şeýledir. Ýöne Murat bir zat barda. Köplençiler ýaly urşlar turanyny içki siýasaty bilen bağlanışykly bolýar bir döwletiň. Ene Amerikan häzir Trump'ın ýagdaýy şeýle şu ýylyň noýabryna Kongrese hem Senata aralyk saýlawlar diýilen saýlawlar geçiriljek. Şol saýlawlarda egerde Kongresde hem Senatda Demokratik Partiýa artykmyşlyk kazansa, olaň ses sany artyk bolsa, onlar şondan soňky prezident saýlawlaryna olaň ýeňiş kazanmaga şansy artýar. Egerde Respublikan Partiýa, Trump'ın partiýasy artykmyşlygy 50 saklasalar, ýa-da şolaň artykmyşlygy wada Respublikan Partiýada da, Senatda da. Onu diýmek Trump'ın başyndan iňjek bolýan impeachment belasy sowuljak. Trump şundan gaty gorkýar. Sebebi Trump'ın eden yaramaz işleri kenegiyem. Ol Epstein nemesi var, problematı var. Epstein Gate. Oň ýanky kämillik ýaşyna ýetmedik çağajyklar bilen jynty gatnaşyklara girenmegi hakyndaky bir näçe müň faillar çykdy, ýazgylar çykdy. Trump'ın ýagdaýy gaty yrga häzir. Şoň üçin Trump şu Respublikan Partiýanyň arada öňüne çykyş edende de bir Kongresde hem Senatda köpçüligi elde saklamak üçin ähli zady etmeliydi. Egerde bilik goýundydy, egerde şu bir Kongresde utulsak diýdi şu aralyk saýlawlarda sesleriň köpçüligini elden bersek, onda diýdi, men garşyma impeachment ýylan eder demokratlar, meni prezidentlikden aýyrsalar, onu Respublikan Partiýada diýdi, ähli şansyny ýitirýär diýdi. Olaram gorkudýar-da. Siz menden ýapyşyň, men aýrylmama ýol bermäň diýip. Indi sen nähili pikir edýäň? Şu Trump'ın Iranyň üstüne çölmegine näme esasy rol oýnady? Şol içki siýasatyň dowam diýilýär-da, daşarky siýasat. Şu içki siýasatdaky Trump'ın ýagdaýynyň agyrlygy esasy rol oýnadymy? Ýa-da Netanyahu'ň şol şeytani al dürtgülep durmasy näme Trump'y. Ine şu meselede arkada para daş faktorlar ve içki faktorlar. Sizler içki faktorlar aýtdyňyz. Gelin daşkylardan başlaly, onuň içine düşer. İran'ın birinciden şol Trump'ın İran çözüşünün esas maksady siz İranlak gelýän bolsaňyz Amerika bilen İran'ın arasynda şertnama bardy. 2018-nji ýylda şu şertnamadan Amerikan özü çykýar. Ya şu şertnamada ýagny ýadro programasynyň Iranyň ýadro programasyna dol beklep bolunok we şol şertnamanyň esasyna ol öz ýadro programasyny dowam etmelýär diýip şondan çykmaly boldy. Murat, senin adında şol şertnama Obama prezident Obama Türkiýe 2015-nji ýylda baglaşyldy. Ýa-ni Iranyň mümkinçiliklerini dol çäklendirmeýär diýip ýa-ni çykdylar şondan 2018-de. Ve şol inni çıkandan soň gelecekde ýadro programasyny howpy bar diýip ýa-ni goýdular. O birinji argumentda. Ikinji argument ýa-ni Iranyň ýaraly toparlary bar. Men ýalňyza aýdyp geçdim. Hezbollah, Hamas, Irak degişli toparlar var, İran'ın içinde toparlar var, Yemen'deki şehit toparlar var,
bir topar harby toparlar var, girdiğin toparlar var. Ofitsialna hereket diýen toparlar var, girdiğin hereket diýen toparlar var. Olar bir topar döwletlerde terroristik akt edýärler, döwlet çalşak bolýarlar. Bir topar ziýançylyk var we Amerika şo toparlary terrorist toparlar diýip adlandyrdy. Ve üçüncü argument näçip Amerika toparly, daşky faktorlaryň biri Amerika şoň bilen İsrail'e ve menin partnerlerim Saud Arabiya hopy wa regiona İran, Üsya birleşýär. Bu bolsa uly bizim partnerlerimize hop döredýär diýip we bizim bazalarymyza hop döredýär diýip şu üçüncü argument. Indi sizin aýdyp geçen içki argumentler, içki ýagdaýa görä ine ünsören bolsaňyz öň Rim'de ön wagtlarda imperator imperator bar döwürler olar daşyna uruş edip şöyle yeňip içki problemalary ýapýardylar içinde ul problemalary şu daşynaky yeňişler bilen yeňip yeňişli gelip öz watanda yeňişli gelip içki problemalary ýapýardylar we adamla hormat goýýar bizim döwletimizi bütün dünyada bunu derecesini aldırdı, bizi gorkýarlar, bizi hormat goýulýar diýip içki problemalary göz ýumýardylar adamlar. Trump'ın hem ünsören bolsaňyz bir ýyldan gowrak prezident bolup gelýär. Bir ýyldan gowrak Amerikany Великая Amerika, Great of America etjek diýip başarmady onu. Onun reformları amana aşmady. Onun içindäki aýdan zatlar hiç adam bolmady. Bahalar gally, kriz güýçlenli, iş yerler peselli, bir topar biznesler yapılıp başlady. Amerikan bergisi köpelip başlady. Bir topar faktorlar var içinde kriz faktorları, diňe sosial uruna da, diňe ykdysady uruna da, syýasy uruna da. Ine demokratlar mysal üçin Texas ştatyny utdular we beýleki ömür boyu respublikanlaryň ştatlaryna demokratlar utup başlady. Bolmasa olara garşy görüşýärler. Bu ştada iki böldi. Bir ştady gaýtyp birleşdirdi şu demokratlar ýok etmek üçin. Görüşýär şonda da demokratlar ýeňdi. Inni häzir şu güýzäk boljak saýlawlarda demokratlar ýeňmegi ul bir şans bar. Ine egerde şolar ýeňäýse, Amerikan halky belli ýok. Men Trump saýlanary diýip pikirim edemokdum, saýladylar. Ine ol sesleri demokratiýa şöyle sesler okuýar. Egerde demokratlar ýeňäýse, ýadyňyzdan çykarmaň, Trump jinaýetçi. Onun 32 san jinayet, işler galdyryldy we suud edildi. Şol prezident bolan soň, şol iş wagtynça ýapyldy. Prezidentlikden giden soň şol iş ýene galdyryp, bunu jinayete çekip bilerler. Hakykatdan hem bolsa suud edilen jinaýetçi Trump. Prezident bolan soň o neprestavenность var, eldirmelik var. Şoň üçin bu üstünde ulu problemalar içinde Amerikan içki döwletinde konstitusiýaň esasyna we siýasatyň esasyna ulu problemalar dur. Şol güýz görkezler. Bir topar ekspertler ine güýzi Trump'a aýrlar da Trump'y jinaýete çekip basarlar diýip bir topar ekspertler diýär bolýan. Dogrudan içinde ulu problemalar var. Hiç bir meseleni çözüp bilmedi. İň bärkisi migrantlary aýran diýip şol uğurda da aýyrdy ýöne onun aýyrmak stili has gödök, has adamlara garşy bir topar adamlar atyldy, biýüne adamlar bir topar gulluklar şol döredin gullugyna garşy bolurlar. Bir topar welaýatlarda, mysal üçin New York'ta karar çıkarılı şoň migrasion gullugyny hiç operasiýa içinde etmeler bir topar gapma garşylyga getirdi. Ýagny muny akılly, güýçli, düýükli çözmän ýöne gödök ýagdaýda mesele çözüp uly bir agyr ýagdaýa getirdi. Iranyň meselesinden şeýledi. Egerde şular düýükli halk bilen gürleşip halka kömek edip giden bolsalar mümkin ul netije gadanadar. Bu gödök bir döwletiň ýurdun ýol başlatyny, ruhy ýol başlatyny ýok edip, bir topar harby generallary, ministrler ýok edip, gödök ýagdaýda etdiler boly, obratny effekt ortaňda işýan berdi. Şoň üçin
İçinde de içki siyasetinde ulu problemler var. Bunun hem daşkı siyasetinde alıp barýan, hem alıp barýan içki siyasetinde ulu problemler var. Hökümet şu problemlerin biri Trump'y doğrudan vazifesinden aýramaky etmeli. Doğru. Doğru. Inni ştaýda ýene de köplen şol ekspertleň berýän bahasyna şolaň pikirine sallanmaly bolýar-da. Häzirni Amerikada da beýleki Ýewropa ýurtlaryna da hatda Şweýçýanyň ekspertlerim, syýasy ekspertlerim bir zada düşünjek bolýarlar. Bir günni, bir sagatda 28 fevralda şol Hameneýiň rezidensiýasyna 48 sany iň ýokary wezipeli Eýranyň syýasy hem harby ýolbaşçylary ýok edildi. Şoň içinde Gorunmak ministrem bar, şoň içinde hemme ministrler bar. Ruhy ýolbaşçy Ayatollah Hameneýiň özüm öldürildi. Onuň Eýran bilen Israil olun garaşandady inni boldy. Hanni bütün ýolbaşçylygyny ýok etdik. Eýranyň hökümeti galdy. Eýran inni ol kisir ol ýanky revolýusiýaň gorosularyň kaçyp gider. Şonu bilenem Eýran rejim ýok bolar diýip pikir etdiler bolin. Beýle bolmady. Eýranyň şu döwlet konstruksiýasy şeýle bir berk bolup çykdy. Yani bütün ýolbaşçylaryny ýok edende de o konstruksiýa özüni saklap bildi. Yani çagşamady. Şonu bir egerde bir öý diýip gözeňine getirsen, bir guruşuk diýip gözeňine getirsen, şo jaý ýykylmady. Egerde misal üçin aýdaly, şu wagt Türkmenistan bilen deňeşdirsen, Türkmenistanyň döwlet guruluşy ýok-da. Türkmenistanyň bir adam, ýekije ministr, ýa ornmasar ministr, ýa sud, ýa başga biri Gurbanuly Berdimuhammedowdan iýdin bolmasa hiç zat edip bilemem. Döwlet asyl hereket eden ok. Döwlet institutlary ýok. Diýmek şu egerde Madurany alyp gidişi ýaly Gurbanuly Berdimuhammedowy geläge edin şolar hallanadyp vertolyotly ýa samolyotly okeanyň üstünden hallanadyp alyp gitseler Amerika. Türkmenistana şo wagda döwlet ýykylýar. Yani döwlet diýip mene goşadyrnakdaýdy ýanna. Ol bir döwletin dälle bir ýöne bir maşgalaň bir nimesi, milligi. Maşgala dolandyrşy. Maşgala dolandyrşy diýýärler. Emma Eýranyňky döwlet guruluşy, Eýran gadymy döwlet bolan soň, bunyň döwlet guruluşy hut Amerikanyň öz döwlet guruluşyna meňdeýän eken. Men pikirimçe, şunu men birinji gerek şunu men deňeýän, Eýranyň döwlet guruluşy Amerikadaky döwlet guruluşyna bap gelýär. Amerikada da sen Trump'y ertir ýyldyrym ursa da döwlet ýykyljak gumany ýok-da. Oň aşagynaky vice prezident var, onuň hökümet var, onuň näme diýsem kongres var, senat var. Şu döwlet işlejek durjak. Hanni şu wagta çenli günwagtaryň ekspertleriniň günwagtardaky siýasatçylaryň bir göz ýetirmedik, düşünmedik wagty Eýranyň hakyky döwlet guruluşy var. Namsaçy şu Hameneýi egerde ruhy lider bolsa, onuň aşakda pozisiýar ol näme prezident. Prezidentden soň o taýda hakyky işleýän parlament var. Onuň o taýda ol islam şeriatyna dayanýan bolsa, sud var, prokuratura var, beýleki döwlet institutlary var. Inni birinji gerek häzir günwatar şoltany Amerika Eýranyň döwlet guruluşyna hayran galyp şoňa ünsberip başladylar. Aha, bu birin şaka edişimi diýär ekeni. Bunyň ýöne ýolbaşçylaryny öldüreniň bilenem bitjek iş ýok ekeni. Inni sen näme diýip biljek şu barada? Eýranyň döwlet guruluşy bilen gel ýene de senem öz pikirini aýt. Türkmenistanyň döwlet guruluşyny bir gysgaça deňeşdirip gör. Näme var? Men üç döwlet deňeşdirýän Amerika bilen Eýran we Türkmenistan. Siz ýalnızca bellek geçtiňiz Amerikanyň döwlet guruluşy we Eýranyň döwlet guruluşy bire wagt diýip, ýok bire wagt däl. Ýok, meňdeş diýdim-de, meňdeş. Men meňdeş diýip pikir edemok sebebi, meň pikirim şeýle. Amerika konstitusiýony ýa-ni deň ayrymlyklar bar. O ýerde bir topar syýasy gurulmalar, bir topar jemgyýet gurulmalar bar, bir topar azatlyklar bar. Onu deňeşdirip bolmady, onu Eýran bilen. Eýranyň bolsa
gaty güýçli, ören güýçli, ýa-ni dini siýasat edip dur. O ýerde şiitleriň mekany, şiit ýa-ni dini Şaýylan, indi şaýylar diýilýär bizde. şaýlar şonuň alyp barýan ýa-ni ýolunyň iň ýolbaşçy lideri, ýagny şöýde ýerleşýär we ol ölse-de onuň ýa-ni orunmasarlary, onuň ýerini tutjak bir topar nimeler adamlar bar. Şoň üçin sen birini ýykanyň bilen bütün ýa-ni ruhtaýdan emele gelen dini sistemany ýykbilmeýän. Şoň üçin oň daşyndan döwlet gurulşy bar. Şu döwlet gurulşyny kontrol edýän dini gurulşy, ýa-ni dini tarapdan goýulan lider ýa ýolbaşy. Yani ideolog, nime dini ideologiýa bar da. Ine Iranyň ideologiýasy Amerikanyň ideologiýasyndan güýçli. Hakykatan bar. Şular da sebäbi birinjiden din tarapdan, ikinciden ony ýa-ni fanatik tarapyndan muny goýlayan adamlar gaty köp. Şoň üçin siz mysal üçin Amerika çolanyňyzda o ýerde öz ýurduny goramak, watançylyk duýgulary bilen adamlar galar goramana ýöne. Sen Iran çolanyňda olar din duýguly bilen galýarlar. Özüni ölüme bermäne derrüw taýyn adamlar. Şoň üçin sen onu bozup bilmeýän. Men Muhammed Aga'da düşündürdüm. Ol mysal üçin Ayetullah Hümeyni'ni şu rejimi 10 000 adam gollanok. O ýerde 100 000lerçe, milyonlarça adamlar bolýar. Sen o milyon halkyny ýok etmesen, sen ýeňiş gazanyp bilmeýän. Diýmek bärde dini urda görüş gitmeli. Harby urda görüş gitmeli. Sosial urda görüş gitmeli. Bir topar urda görüş gitmeli. Ony sen içine mysal üçin harby urluklaryny içine salyp ýeňip bilmeýän. Mümkin näl. Şoň üçin Iran meselesi gaty çylşymly mesele. Onu ýa-ni Türkmenistan bilen ýa Amerika bilen deňer ýalylar. Region Venezuela bilen deňep boljak geldi. Ýok, deňep boljak geldi. Madurany urlap gaýtdylar bolýan, tutup gaýtdylar bolýan. Venezuela'da ýa on gollawy ýok, ideologiýasy ýok, arkasynda bir dini, uly bir gurama ýok. Bäde hem döwlet guruşy güýçli. Güýçli ýa-ni rejim gaty güýçli, terrorist ýa-ni nimeler güýçli. Onda şundan dini gurulan sistema, onuň harby goşunlary bar. Ol bir öz başlak bir döwlet ýaly, döwletiň üstüne döwlet ýaly başga döwletlerde goşunlar bar. Onuň bilen sen ýa-ni bombalap gidişip bilmeýän. Olar aýryjak bolsaň, sen ideologiýa tarapyndan ýeňmesen, ýeňip bolmaýan olar. Onam ýeňmek 1 ýylda, 2 ýylda mümkin näl. Şoň üçin olar bilen alalaşyk tapyp, dogry ýoly talyp, diplomatik ýoldan ýa-da halka mümkinçilik döredip, halk ýa-ni öz reformalaryny nimedip ýuwaş-ýuwaşdan sivilizasiýaga garşy gider ýaly bir ýol tapaýmadan başga ýol ýok. Ola bir. Ikinji, eger Türkmenistan bilen deňeşdirsek, Türkmenistan döwlet sistemasy gurulan ýöne uly işlenok. Hiç haýsy işlenok. Hemmesi ýa-ni iki sahna adama urup durulan. Şolaryň behbidi üçin, şolaryň islew üçin, şolaryň ýa-ni etjek zat üçin. Olarda ne siýasat bar, ne ideologiýa bar. Mysal üçin milli lider ne onun ideologiýasy bar, ne onuň maksatdary bar. Gülkünç zat men aýdýan ýa. Ine o Türkmenistan. Ya onuň goýulan ogluň strategik ýa-ni programmasy bar. Türkmenistany ötürmek üçin bir ötüş programmasy bar. Ya ötüş bilimleri bar, ya reforma etbiljek bir mümkinçiligi bar. Hiç ýyly hünärmentligi ýok, o näle reforma etsin. Ya Gurbanly näle ideologiýa döwletini öz kezaply etýär. Şoň üçin Türkmenistan 2 adama bagly. Bir adam aýyrsa Gurbanlyň hemme zat düzelýär. Ogul gaçyk diýär. Onu gollajak adam ýok. Janyny ýa-ni berip, men Gurbanlyň gollanyna watanymy gollan diýjek ýok. Hemmesi bizat. Ýöne egerde sen Ayetullahny täze goýulan ogluny öldürsen, şonu gorajak adam, jan berjek adam Irandan gaty köp. Birimde, ikemde 10 000 ölçede de, 100 000 ölçeden de milyonlar saran. Sebäbi olaň dini tarapdan goýulan ýolbaşy. Onuň üçin bular janyny bererler. Şoň üçin üçdan döwlet şu konstruksiýa bir şon konstruksiýany bir gödegine geler ýaly bizim dinleýijilerimizin şonu bir uratlandyrsana. Iranyň haseret Pazişikyanmy näme şu prezidentleri. Şol prezident, ol dünýäwi döwlet gurulşynyň depetinde otýar. Ýöne oň depetinde onuň ýokarda ruhany Ayetullah ruhy ideolog lider otýar. Onuň aşakda da parlament var. Parlamentde de adamlar
güýsgün çıkış edilýärler. O Türkmenistan'daki yani yaparılıp ikilikçileri yani yazıp yatan oklar ol. Ya arkadan bir Öýüdi şey gelse de, oğlu gelse de, gıydı gelse de, hatta Kur'an ulyň bir eşegi gelse de şolar aňyrsa şonu yazacak şolar. Nemede ödepterlerine. Olar ýazat ýok. İran'ın parlamentinde käwatini görkezýärler de taýda bunlatarda da. Olar gösgön çıkış edýärler. Kemçilikleri yüzüne basýarlar. Nemen ýanky prezidentiň hem hökümetiň beýleki edaralarynyň hem şoň üçin hem olarda ýanky konstruksiýa berk bolup çykdy. Indi şonu şu konstruksiýany häzir günwatarda öwrenip başladylar. Inni öwrenýärler. Neme de Muhammed ağa, egerde siz iki lider ýanky deňeşdirseňiz, Gurban bilen Ayetullah Khomeini. Ayetullah Khomeini halkara lider. Dine Iran lider de. Munyň halkara hormaty bar. Munyň ýanky alyp barýan ideologiýasynyň manysy bar. Munyň ideologiýasyny ýyllar boýy ýanky onlarça ýyllap ideologiýa guruldy. O dini bilen bagly, o suutnamalary bir topar zatlar edildi. Gurban olyň nähili ideologiýasy bar? Ya Gurban olyň nähili halkara hormaty bar? Hiç ilharama, ne içki ne daşka hormaty bar. Şoň üçin bu ikisany individumy deňeşdirer ýaly däl. Sebebi ikisany dürli planetaň adamlary bir regiondan lider, dini lider, beýleksem ýanky bir döwletiň bir kezaby. Ondan deňeşdirer ýaly. Indi Irana aýdyp gelsek, Iranyň konstruksiýasy nähili? Prezident yerini ýetirjek hökümetiň ýolbaşçysy. Şo ýerde parlamentdan prezident bilen işleýär, ýöne şonuň iň üstünne, ýagny milli lider diýip bolanok, din lideri, ýanky Ayetullah Khomeini-de indi täze oglu geldi, şol bar. Hemme strategiýany, hemme ösüşi, hemme maksatları, hemme taktikany ýanky şol alyp barýar. Ol buýrýar, beýleklerem ýerine ýetirýär. Sesin birazcık hayallady Murat, sesin birazcık hayallady. Ine şol adam döwletiň strategiýasyny, ýani ösüş strategiýasyny, döwletiň maksatlaryny eşdilýärmi? Ya inni gowlady. Döwletiň maksatlaryny, döwletiň ösüş ýoluny, döwletiň partnerlaryny hemme zatdan kesitlenýän dini lider. Ýani prezident ol dine ýerine ýetirjek hökümetiň ýolbaşçysy ýerine ýetirýär. Ünsüren bolsaňyz şo ýerdäki ýanky rewolýusiýany gorýan gulluk bilen kristiýanlar olar gönlün göni ýanky Ayetullah degişli. Ayetullah şolary ýanky gönlün göni täsir edýär. Oňa prezident täsir edilen. Şoň üçin onuň eline garawuluklar, prezident, parlament, hemme döwlet ýanky konstruksiýasy elinde. Ýöne şu ýerde bellek geçmeli, şol adam kezzaplyga ýa-da bir Gurbanul ýaly halkyna garşy genosit etmedi. On bar eden zady din tarapdan basışlar etdi. Mollalara, ýanky imamlara ulu bir ýanky haklar berdi. Olaram ýanky kezzaplyk guruldy we umum sistema ýanky çüýredi. Ine bar bolan zat. Indi şo çüýrese de intek janyba, çüýrese de şol işläbilýär. Galan protestdaky adamlar şol imamlara, şonuň dini sistema garşy. Bular twizasiýa çekiljek. Bular ýa ösçük, reforma garşy, reforma etjek. Ýöne gynata şol Ayetullah Khomeini şol reformalary geçirip bilmedi. Halkyň ynamyndan gaçyp başlady. Sizin diňişiňiz ýaly 50%-den ýokary halk proteste çykyp başlady. Ýöne häzir şu watana gelen hup zerarly. Ene häzir kim Taşakkul düşmanyň şol gelmegi hawa. Hökümetin konstitusiýaň esasyna teň borjun bar da, ýanky watany goramak. Ol konstitusiýaň ýanky bize beren haky da, jogapkärçiligi. Ondan hemme adam şonu gollamaly bolýar. Mezur ýagdaýda we şol reformalar, protestler gyra çekildi. Opozisiýon güýçleri başlar edilip başladyny. Ýagny siz döwleti bozak bolýaňyz şu wagt şu protestler gerekkerlip ýanky olar garşy görüşler başlady, güýçlenýär. Şoň üçin effekt, obratny effekt, ýanky ters effekt geldi Trump'ın eden işlerinden. Mesele çözülmedi, gaýtyp gynlaşlandy. Gaty dogry. Bulaşdy. Bulaşdy. Ruhanyň ýagdaýy berkedi häzir. Kaçan bu ýagdaýlar
ýa-ni bir balansa gelir. Haçan bu ýagdaýlar durmuşar, haçan hökümet, din hökümet öz halky bilen gülüşip başlar. Bu belli ýok. Ýöne bäde men bir bellek geçmeli lazım. Üntüyorum. Hı hı. Ýa-ni halkara dinlidir. Haçanla şol adam yerli öz halkyna feretmeýän umum halklaryň, ýa-ni dolunup bilýän ruhtaýdan dolandyrýan halklaryň pikirlerini we şoň isleglerini kanagatlandyrylsa, ol öz halky bilen gapmagarçylykly, ýa-ni isleglere gapmagarçylyk döreýär. Şoň üçin şol konstruksiýada halkyň islegleri hiç wagt kanagatlandyrylmaz. Näçip? Sebäbi birinji bilen ol ýa-ni öz proxy goşunlarynyň, proxy adamlarynyň dinmeli, şol dini lider. O ikinji bilen öz halkyna ýa-ni seretmeli, öz halky bilen gepleşikler geçirmeli, düşündirmeli, halkyny östürmeli, reforma geçirmeli. Onsoň täzeden halkara ýa-ni öz müşterilerini, ýa-ni öz gollawjylaryny ýene-de öz strategiýasyna çekbiler. Ýöne edil häzirki wagtda halka garşy alyp barýan siýasaty dowam eder. Halka genosit eder. Eran halky kösenýär. Eran diňe bir Ayatollah Humeyni'den kösenýän, şoň alyp barýan siýasatyny kösenýän bolsa, inni hem uruşdan, daşdan gelen ýaraglardan, hem içki siýasatdan kösenýär. İki tarapdan. Ýagny bulyň ýagdaýy kynlaşdyrdy. Doğru. Ve gelecekte şu iki taraftan agyr ýagdaýlar halkyň ýagdaýyny, halkyň ýa-ni ösüş ýagdaýyny has bir agyr ýagdaýa salýar. Ony intek ölçäp ýa bir analiz berýärli mümkinçilik ýok bana. Murat, endi 9 minut wagtymyz galy. Adam da kenimde. Şu 9 minutyň 5 minutyny 2 bölüp 2 saat sonra jogap berjek bolarly. İran 40 ýyldan beri ağzından 47 ýyl beri şu mollaçylyk ruhanlyň, yani klerikal rejim diýilýär da ilmde, siýasat ilminde. Klerikal rejim şu mollaçylyk, ruhançylyk rejiminiň terrornyň astyna otur İran halky. Butnamaga da ýol beren oklar. Inni muňa jogap edibem Amerika bilen ağlardy bolýan şol 79-njy ýylda 1979-njy ýylda şu Hameyni gelenine yurdu alanına şada kaçıp gitti de Rada Pehlevi. Inni şonun beri Avrupa devletleri, Amerika sanksiýalaryň iň agyryny İran'ın üstüne yüklediler. İran 40 ýyldan gowrak wagtdan beri sanksiýa törüp daşy gabalyn sanksiýalaryň astyna, gadagançylygyň astyna ýaşap gelýär. Ýöne oňa baramazdan. Häzir İran'ın yasan raketleri indi görüp otursaň, gaty güýçli raketalar ýasapdyrlar. Atom ýaragyny öndürjek gel biz diýýärler olar. Ýöne parahatçylyk maksat bilen biz atomyň ulanışyny öwrenýär. Şoň üçin biz nimäni baýlaşdyrýar diýär-de, ýadro nimetini baýlaşdyrýar diýär ýanky mawdany. Inni şunu nägil düşünmeli. Hiç ýyl daşary ýurtlardan bir iwaly bir peýdaly özlerine gerek peýdaly metallar alyp bilen oklar, beýleki tehniki enzamlar alyp bilen oklar. Emma muňa garamazdan İran yara öndürmekde Israil Amerika ýaly ýurtlar bilen, Ýewropa ýurtlary bilen iň adından deň derejede ösüpdir. Bir 2 minutda şu arada öz pikirini aýtsana. Näme sebäpden, näme daýanyp ösýär? Birinçiden İran halky 92 milyonyň goly. Ulu bir döwlet. Ol üçin Türkiýeden ulu döwlet. Oňa şol şa wagtlary gurulan institutlar, universitetler, bir topar ilmi adamlar, mesela şimdi on ilmi resursları da, ilmi adam resursları Türkiye'den ýokary. Şol günlerde iň uly ösen döwletleriň birdi İran. Şoň üçin şolar öýleriniň universitetlerine ýa-ni ýadro programmalaryny dowam etdirdiler. Yani ola mümkinçilik döretdiler. Bir topar alımlar, siz eşitden bolsaňyz Amerika bir topar alımlaryny öldürdi. Yani masalyň üstü bilen.
O İsrail Batı köpüsini öldürdü Awa. de oğlum. Şoň üçin onu deňişdirip bolmaz. O köne 14-nji derejede barýan Sowiet döwleti, Türkmen döwleti bilen Iran deňişdirip bolmaz. Iran ösün döwlet. Yo, men onu Regionda Türkmenistan bilen asyl deňeçegem awa. onu. Şoň üçin Türkmenistan regionda häzir ne ösün döwlet. okuw wa Onuň ne bilim alymlary var. Onun alımları gaty ösün, onun tehnologiýalary ösün. Ýöne onun ykdysadyýet pes näme sebebi, ýa-ni sanksiýalar we argataşlar ýapak, kommunikasiýa, logistika ýapak. Şo sebäple onu açdan bulur der wagt diýär. Olam bir, ikinji bulan düýp taryhy 3500 ýyl 500 ýyldan bäri bulan taryhy ýa-ni kulturny klat diýilýär, ýa-ni bulan kultur we ilmi ýa-ni klat bolan näme bolýar türkmençe? Hadyna. Kadynasy gaty güýçli, gaty baý. Bir topar öňden bäri ol asyrlardan bäri alymlar bardy, ýeti alymlar bardy. Hawa. Olar Mara. ösüp ýa-ni ösüp gelen bu bir masalan şeň täze bolan Kyrgyzstan, Türkmenistan ýa döwletler däl, gadymy ilmi tarapdan gelýän döwlet bu. Ony bu bilen döňüşdirip bolmaýar. Murat, Men dowam edeyim. düşündüm. Indi sen şu aýdandatlaryna düşündüm. Indi wagta serediýänler. Men öňümde häzir näme sekunda mer ýatyr. Näme ýene bir öl görýände adam aýdaýyn men Şwetsiýada. Onha şuýda Şwetsiýada Araplar var, Farslar var, Türkler var, Kürtler var. Kän ýurtlardan adamlar var da. Türkmenler var. Emma ne seredip görsem şu inemin birin öl gatnaşýanlarymyz var da, dürlü milletlerden. Farslar ştaýk gelenine okuwa üns berýärler. Okuwa üns berýärler. Murat, eşitýän men aýdýan adymy. Şu Farslar ştaýda bazarda duran Farsy görmedim men. Ana ilje satýan ýa planda satýan hep gyýyrt duran Farsy görmedim. Ýok şolar. Farslar ştaýda okap doktor bolýarlar. İnjiner bolýarlar, muallim bolýarlar, dürlü şoňaly intellektual işler bilen meşgullanýarlar. Siýasatda eýem pars gyýylary, aýallary parlamentde oturýarlar. Şwetsiýanyň Riksdag diýilýär bizde. Ýokarsynda oturýarlar. Alymy iki gany partiýa, häzir näme şu bir partiýa bir pars aýal tarapyndan ýol başçylyk edilýär. Yine beýleki partiýada da näme sosial demokratlaryň arasynda da bir party ýa-da minister bolup otur, ýaşly. Men diýjek bolýan adam halkyň ödünne de bir ilyma, bilime höwes bolmaly. Şo uly höwes görýän men partiýlarda. Ol aňyrdan gelýän höwes. Häzirim şo höwes saklanýar. Inni iň soňky soraw berjek näme? Sana şu soru bir 2 minutda cevap berýärsen ondan jemlemeli bir. Ýoksam ýetişen yok. Näme? Ana şu İran bir tarapdan İran beýlik tarapdan oňsyny ähtiýarlanlyk bilen şodan İsrail bilen Amerikan arasynda barýan uruş ýa-da tutaşyp gidip otur ýaýra. Muň häzir näme baryp geçýäni anyk aýdy bilýänem ýok. Indi ýatyryň ýeňde de uruşy başlap bolýar, ýatyryp bolanok diýerler-de. Şon başlanyň öýde urşy ýatyryp bilenok diýe. Bir sen ot beren soň bir tokoya ýa bir kışaly ýa ot beren soň kynna ony söndürmek ýekmedim. Inni mümkin bolsa aýtsam şu urşuň Iranyň öýdüne geljegine hemem şoň Türkmenistan ýaly, Özbegistan ýaly, Täjikistan ýaly ýa Kawkaz ýaly Türewne näme täsir bolar? Näme men Birinci bilen ul täsir bolar, şul äzir uruş geljek Iranyň durmuşyny çalyşdy. Türkmenistanyň kynam, regionalyň kynam çalyşdy. Iran öň näme bolsa da, ýani halkara konwensiýalara, şertnamalara ynanýardy, insanperwerlik kanunlaryna ynanýardy. Inni hiç kim ynanmaz. Ol hökman öz ýadro programasyny dowam eder. Hökman çalt ýagdaýda ýadro programasyny ýani aýaga galdyrar da şonu berkiler. Ünsören bolsaňyz, ine diktatorlar, Kim Chen Ir, ýani Putin, Hytaýynky bular özüni gorumak üçin indi bir arada düşdiler. Ýadro aýaraň bolmasa, seni isleýän wagt Izraildi, Amerikady isleýän wagt gelip seň liderini atgydýarlar, ýargydýarlar, sen halkyny öldürýärler, ine çağlar bagyny, ýani çağlar mektebini
oklen ýa-ni raket bilen ýark gidýärler. Ine şoňa düşdiler şular. Şoň üçin inni öňkü Eran bolmady, ýaderni держава bolar. Ýaderni ýa-ni Doğru. ýarary bir döwlet bolar. Ola anyk. Doğru. İkinci Ne ötüş. şu fikrine siýasatçylar hem şeýlerek baka berýärler. Ýani sen gysgaça sen aydan da bir söz aýtmaly bolsa, bir iki sözde egerde sen özüň goramak üçin ýadro ýaragyň, ýa şoňar güýçli ýaragyň bolmasa, depeňde şänik döwýärler. Murat, nahanny gepleşigimiz soňuna goraýlady. Şoň şuňdan bir gysgaça ýene de iki san soraga jogap beräýsen. Bizim türkmen dinleyijilerimiz üçin, tomoşçularymyz üçin gaty-gaty bolar diýip hatap edýän. İran 40 ýyldan beri ağından sanksiyalan gabawlyny oturan ýurt. Hemme taraplaryň gabawdy. Iqtisad tarapdan hem, tehnik taýdan hem, hiç satynam alyp bilen ok, dünýäniň iň ösen ýurtlarynyň uçuram satyn alyp bilen ok, ýaragam satyn alyp bilen ok, beýleki tehniki enjamlarym. Emma oňa garamazdan häzirki turan uruşda İran iki sany dünýäniň iň bir militar nime diýär da Şwedler militariserat diýär. Ýani şeýle harbylaşan, şeýle bir giýje gündüzden ýaly şol harby tehnikatyny ötürüp beren Amerika bilen Israýlyň garşysynda bir öz durup bilýär. Onuň üstüne de häzir olary aljyradyp barýar atýan raketalary. Olar gelip bombalak gidýärler İranyň şolaň üstüne aldynar iň güýçli raketalary ýagdyrýar. Amerika da şuna häzir hayran galýar. Israýil şeýle da garaşmandyr. Günwatar ekspertlerim aýdýar, şeýle derejede ötenini bilmendir diýär de, nemen diýär. Biraz şuna jogap bersen, näme sebäp bar? Şu nämen esasynda İran şeýle ilmi hem şunlary enzam taýdan, harby taýdan ösüp bilýär. İkinji sorawam şu häzirki barýan urşuň törenäki ýurtlaryna näil tapa nimesi täsir bolup biler. Indi birinji soruňyza eger biz gaýtyp gelsek, şu Iranyň diplomat bir interwýusynda şeýle diýdi. Ýaňy dören 200 ýyl bolan bir döwleti, Amerika döwleti, bizim 3500 ýyldan gowrak emele gelen döwleti basyp aljak bolýar, ýeňjek bolýar. Bol mümkin näme? Gattor belläkeşdi sebebi gelin serdenin İran näme? Bu Pers imperiýasy. Persian imperiýasy. Olar Pars imperiýasy. Bir topar döwletleri basyp aldy. Bir topar alymlar wady. Bir topar ýanky medeniýet işgärleri, dini işgärler, medreseler, okujalar, astronomlar, ýanky metbuat ugruna işleýänler, medisina ugruna işleýänler, bir topar alymlar açylar edip ösün döwlet ol. Häzirki günde şol ýanky baýlyklary, medeniýet, ilim baýlyklary dowam etip gelýär. Şolaryň ihlaslar gaty beýik. Ýanky bilim almak, alim bolmak ihlaslar beýik. Ün söýlen bolsaňyz, Amerikanlar şolaryň ýanky ýadro programasyny nime diýen bir alymny öldürdiler. Bir näme däl, bir näçe alymlar masada öldürdiler. Şonda da olaryň ýadro programmasy duran okdur. Ösüp gidýär. Diýmek şular şertler döretdiler, ýanky ötüşe ilmi medeniýet tarapyndan ötüşlere şertler döretdiler we aňardan gelýän ýanky medeniýete, ilma üns berýän halk. Şeýle bir millet. Şoň üçin ine Fransada da men üns berýän İranlar ýokary derejede postlarda işleýärler. Ýanky bidiýal közünüp nem biznes eden oklar uly hökümet işlerini işlerler bärde. Ine İranlar şeýlerak üns berseňiz Ýewropada diaspora, ýanky Amerikada, Kanadada diasporalary gaty agly bir güýçli. Hawa olarda da arasynda ýanky gapma-gaçyklar bar ýöne uly bir ýanky zalim gelenler bulup birleşýär. Doğru. Ya o protestler gördüm da Kanada'da 250 bin adam, 300 bin adam çıkıp devletini golladı. Yine ol nime diye şol halkta cemiyet var. Şol halkın içinde alimler, medeniýet uğruna işleyen dini alimler, yiti adamlar köptüğünü görüyor. Ulum bir millet, güçlü millet. Murat, sözüm ağzında men şuna bir ikalı goçatmy belýär. Şweýçede men gelelim märini 94-nji ýyldan bäri görýän adam var. Ştaýdene dürlü milletler var. Atyk millet köp Şweýçede. Şol hanna günor milletlerinden hemen aşağıda Arabam var, Kürtüm var, Parsam var,
Aza kendi Türkmenim var, beýleki halklardanım var, odurku eslerdenim var. Şunun arasında ne partilerin bir häsiýetlendirýän bir alamat barda. Bular şu okuw ýapyşyp ýatyrlar. Bazarlara barsaň, mysal üçin aýdaly dürli dillerde eşitip bilersiň. Ikinci nara Stockholm'un merkez bazarından ýanyndan geçdiňem. Gel ine vişne var, gel plandat var, nar var, gel al bunu ine ucuz bahasy diýip goh eşdersiň, tir eşdersiň. Ya bolmasa ýene bir dille eşdersiň şoňal çagyrşlary. Emma pars diline şey diýip zat sasyp duran ýok şo taýda. Parslar okuw bilim bilen alýarlar. Bular gaty ilma bilime ýaman höwesi gaty. Evet, tamam. Ana in şu wagt Riksdag diýilýär bizde parlament. Şu Riksdagda oturan partiýalaryň çipçi partiýaň başlygy pars aýal. Bir näçe ýyldan bäri pars aýal şoň başlygy iň ýokartynda oturan özüm gow çykşy diýär. Şeýle gow çykşy diýär. Gepi söz düşünükli gysgadan şeýle maňyzly. Onuň ikinji bir partiýada da Sosial Demokratik partiýada da bir partiýdy ministr bolup otur. Şolong adından Riksdagda minister derejesini aldy. Yaş aýal ödüm. Gaty yaş aýal. Bir 30'a da yetmedi tek. Inni şu zatlar doğrudan hem şol sen yankı aydan zadyny tasdikleýär da partiler gaty höwesek okuw. Evet, tamam. Okuw höwesek bolsa, okasa şol halkam ozýa da türkmenne nakl var. Okan halk olur, okumadyk tolor diýär da. Indi türkmeniň elinden okuw bilimini aldylar bolýan, türkmen tolup ýok bolup barýar. Na bolly men aýtjaklarym şu inni ikinji soraga da jogap berýärem. Şu urşun inni häzirki barýan gaty elhens urşdaşy. Şun inni gelecekte şu Türkdäki ýurtlara, Kawkaza, Orta Aziýa, beýleki ýurtlara näil täsir bolup biler? Nasıl täsir bolup biler? Diňe Orta Aziýa däl, ýani durşa regionuna we bütün dünýä. Birinji bilen. Ýani newit hetimleri şu ýerde bombalansaň we Hormuz boğazyndan dünýäň newit gaz önümlerinin 20% geçen soň olan bağlanılsa ya da şu ýerde ýani ýygy giderli gaýaklar geçmese ol bütün dünýä bahalar aldyrar. Her o bahalarym galyna ykdysadyatda bir şert bar da haçanna tiýden bir zat galsa olum bir kriziň bir görnüşi. Haçanna tiýden ýykylsa olum bir kriziň bir görnüşi. Şoň üçin inflasiýa we deflasiýa bar da. Ola bir ikinji Türkmenistan ya da beýleki döwletler Iranyň üstünden demir ýollaryň üstü bilen awto üstü bilen bir topar haritlaryny geçýär. Ol ýani ýollar öňküýaly ýani meçberde haritlaryny geçip bilmeli. Şoň üçin ýani haritaň bahatgalar bizno ýani ýollar ederler ya da haritlar barmaly ýerine wagtynda barmaz. Bulan bir parkovkany aldyrar, bir topar zatlar galar. Onda şundan iň bir ulzat şu ýerden bir topar migrantlar Türkiýe, Iran, Türkmenistana, Afganistana, komşu döwletlerine giderler, Azerbaýjana. Mesela için Siriýede uruş boldy, Türkiýe milyonlarça ýani migrantlar geldi. Boston'a almak için şuraya adamlar emeler. Türkmenistan elbette yapar goy vermez. Yönü patok Afganistan'a gider. Afganistan'ın Afganistan'ın yani şu tolkunu gelip Afganistan'ın iqtisadi ýagdaýyny has kıynaştırarlar. Ya da Azerbaycan'ı gelir, o yerde kıynaştırırlar. Ol hükman Türkmenistan'a yani diğer tebe komşu döwletlerin üstüne diğer ekonomika yani zınjyrlar ýaly bağlı. Bir ýerde ýani gaçda gapdyrky döwletde sende de şoň täsir bolaýmaz. Ekonomika birbirinden sepleşdirilenler. Bular üçin ola bir ikinji şol gysga wagtda bahalar galan bilenem geljekde ul krizlere döredür we ine Türkmenistan öz gazyny Iranyň üstünden Irana satyp Iranyň üstünden geçirecek bolýan proýektler durýar. Hatta Afganistanyň üstünden geçecek proýektler hem durmaly bolýar sebäbi şu ýerde regionna hukuklyk ýok ve finansiýowany bolmaz. Her kim ýani şol proýektler finansiýowany edenne aýynta garaşaly şu regionda bir ýani durnuk emele gelsen onsoň biz finansiýowany eder diýip Afganistanyň proýektlerim durur. Şoň üçin tapyda durur.
Eýranyň üstünden geçecek proyektlerim durur. Kaspiň üstünden geçecek proyektlerim durur. Ýagny şo ýerde investisiýa peteler de umumy ykdysat kriz emine geler. Ine boljak işler. Menim pikrimçe. Doğru. Ve Inni olam hiç ýene bir daha aýdyp geçmeli. Şo ýerde ine şo regionla täzeden ýagny howpsuzlyk konstruksiýasy emele gelmeli. Diýmek, Russiýa güýçlenler, Hytaý güýçlenler, Amerika güýçlenler öz syýasatlaryny we şöyle regional çakışıklarım bolar tek. Ertekün mümkin Türkmenistanyň üstüne ikisi ýanky ılanışyk tapylmasa Türkmenistanyny ot kalar. Biz bilemde o zatda. Şoň üçin umumy durnukluk bolýança şo ýerde o ýerde bu ýerde regional ýa-da lokal ýanky uruşlar ýa lokal garşylyklar bolmagy mümkin. doğru. Çok Ni şey. şunun üstüne men goşup biljek adam häzir Eýranyň şu uruş başlanandan soň eýýän Türkmenistanyna kartoşkan bahasy galypdyr. Çilimiň bahasy galypdyr. Beýleki käbir ýymit Etin bahat haly ýene. etin bahasy Etin bahat galypdyr. 150 manat bardy. Birinjiden Yumurta et bir topardaktan bahat haly. ol barada habarlar gelýär. Ola bir aýtjakladım. İkinciden hem doğru aýdýan. Bunun häzir bar bu uruşun geljekde Orta Aziýa, Kawkaza hem dünýäň şu regionuň hem dünýä halklaryna näçerek täsir etjekdigi, şol täsiriň oňyn täsiri boljakmy, ýa yarama täsiri boljakmy şonuň öňünden kesitlemek ören kyn. Ekspertler hem häzir şonu doğru aýdyp bilen oklar. Ýöne Murat Gynantam häzir şu Orsiýetiň Putin Ukraina'nın karşısına alıp barayan agresiv siyasaty, onun bir Trump bilen Netanyahu'nun İran'ın karşısına alıp barayan adalatsız, agresiv siyasaty netijesinde doğrusunu aýtsam dünyada ikinci Jahan uruşundan soň emele gelen dünya hukuk sistemasy, halkara hukuk sistemasy kloram boldy. Dirptrak boldy. Inni häzir doğrusunu aýtsam dünýäde jeňil siýasaty ýeňdi. Güç eteninki, ýani güýçlüňki, owurga diýişliňki diýýär türkmen, şeýle ýagdaý emele geldi. Diýmek, şu urusdan soň mümkin täze bir halkara bağlaşylar hem-de täze bir howpsuzlyk, halkara howpsuzlyk konstruksiýasy dünýäde emele geler. Bolmasa häzir ören howply ýagdaý emele geldi. Hem-de käbir ekspertler bahar bermegine görä adamzat diye 3. Jahan uruşunun öň firatynda dur diye. Belki beýle bolmasyn ýöne şol howpun bardygyny bizem boýuna alýar. Onu näme? Men bir goşayn bir ruhsat berseňiz, ene 1991-nji ýylda Sowet Soýuzynyň pytrany bilen dünýäde diň agamlyk, ýani howpsuzlyk diň agamlygy ýok boldy. Dünýädäki howpsuzlyk konstruksiýa arkitekturasy ýani ýok boldy. Ondan başlap ýani her döwlet öz başda git başlady. Ýewropa döwletleri köpülük git başlady. Ýani 1945-nji ýylda NATO ılalaşyklar bozuldy. Şondan soň şol häzirki konstruksiýa ýani arkitektura bizapat ýa-da howpsuzlyk arkitekturasy gurulýança o ýerde bu ýerde uruşlar bolar durur. 35-nji ýyla çelli şol konstruksiýa ýani täzeden arkitektura konstruksiýasy gurulmaly. Şoň çelli şu uruşlar emeli dururda. Ine şol konstruksiýa emeli berenne onu durnukluk başlar. Onu Birleşen Milletler Gurulmasynyň kanuny işlep başlar. Onu ýanky döwletler üýüşip bir karar çykararlar, üýüşip bir netije çykararlar we hiç bir döwlete öz başda hereket etmäne ruhsat bermezler. Ine şo bolýança geljekde gaty durnukluk hupatynda. Doğru. Sen aýdýan zadyň öz başda hereket etmäge ruhsat bermediler diýen öz başda Birleşen Milletler Gurulmasynyň karary bolmadan, rezolýusiýasy bolmadan bir-birine şodmak urus tutup bilmez diýen manda aýdýan düşündüm men onu. Onu näme? Hoşlaşaýaly tamaşaçylar bilen. Bolýa. Hoş sag bolun. Bizi dinläp ýydarlaýanyňyz üçin köp sag bolun. Apyl sapaga neşriyar gepleşip çağırıncı için köp sağ olun. Bizim kanalımıza gelip, bizim kanalımızda da bir gepleşip geçersek gowy bolardy. Hoş sağ olun.
Gökman, Gökman. Murat, özüňem köp sag bol. Şu işin arasında gelip bizim dinleyijilerimizde, iýleşlerimizde şeýle bir wajyp, aktual mesele boýunça gurruma gatnaşyp analiz berenimiz üçin. Onun hem kadarlı iyileşler, şunun bilen biz bugünkü gepleşigimizi geçirip tutarýar. Yine de efirde duşýançak hoşta bolun. Hoşta bolun.